algyn sözi. Oýdan ýerliksiz gepiň atmadyňdan öňinçä, atmadyňdan öňinçä. Ozan aýdar bir nerse, ozan aýdar bir nerse, Doýdum diýmegil tizde. Gördüm ýene-de görsem, gitmediňden öňinçä, gitmediňden öňinçä. Gördüm ýene-de görsem, gitmediňden öňinçä, gitmediňden öňinçä. Mähriban adamlar, häzir folklor ansambly çykyş edýär. Ýolbaşçysy Türkmenistanyň halk artistkasy Jamal Saparowa. Mähriban sag bolsun. Halkymyza siziň döredijilik işleriňize guwansyn, sizem halkymyza, hemmämize Prezidentimize guwanyp bize bir sazjyga çalyp beräýiň. Aşyr, köp sag bol, ömrüň uzak bolsun. Indiki gezegi biziň Türkmenistanyň at gazanan artisti, şahyryň sözlerine aýdym aýdyp berýän söýgüli bagşymyz Annarejep Annagurbanow. Tüweleme sen-hä şu şahyrlaň arasynda ilkinji bolup şuň ýaly awtorlyk weçeri toýy başladyň. Şu toýlaryň Hudaýym höwri köp bolsun. Indi beýleki şahyrlara-da şuň ýaly toýlar miýesser etsin. Gel sen bir. Annagurbanjan köp sag bol ömrüň uzak bolsun. Mähriban adamlar. Russiýada, Moskwada, Sentralnyý konsertnyý zal Rossiýada çykyş edip berdik. Indi görýäňizmi, Hudaýa şükür, Salyh Aýdogdyýewiç öz abraýy bilen bir topar adam görşüp, Salyh, gutlaýan seni, köne biler. Şonuň üçin. Köp sag bol! Sag bol. Nädip bir çaga aýtmak bilen. Sag bol. Çünki gowy başlar meni. Çünki gowy başlar meni. Ýoldan baryp geljegim. Biwepa dünýäde baryp geljegim. Güldüre hümmüm bolmaz bütin garyp geljegim. Ol halyna ýa ol içinde läle garyp geljegim. Hemden ýa başga başga ýa bir garyp geljegim. Ogly-eý, munda bäş gün Kimler gezdiräw, kimler ha, Bir bilseler-eý, eller görmeýär, Harsy dünýäň derdi-jan. Bir jaýyň ýurdy kimdir, Bir jaýyň ýurdy bar. Kimler batmyş-ha bu döwlete bar, Kimler tapmaz-a barçanan. Hezretler ýa başga-başga ýer, Bir alamet erjeli. Berekella. Gadyrly, hormatly bagşymyz, sazandalar, Marydan gelen myhmanlar köp köp sag boluň. Köp minnetdar. Mähriban adamlar, häzir bolsa siziň içiňizde biziň söýgüli şahyrymyzyň eziz mugallymy otyr. Hojagurban Hojanazarow öz okuwçysyny şu günki toýuny gutlamaga geldi. Häzir sözi şoňa bermäge rugsat beriň. Oglanlar, gyzlar barda. Şolaryň hemmesiniň ýürek syryny, ýürek höwesini aýdýarkam diýende, şumat biziň hemmämiz Salyh Aýdogdyşyň şu derejä ýetenine müň bolubilemzok, gaty guwanýas. Sebäbi guwanmaz ýaly şahyr däl. Indi mugallym diýdiler-dä. Edil häzirki döwürde Salyh Aýdogdyş biziň mugallymyz bolup dur-da. Sebäbi durmuşy bize görä köpüräk gören ýaly, köp zatlary bilýän ýaly bolup dur-da. Şonuň üçinem elmydama halka göwnünden turýan, durmuşy halkdan aýyrmaýan goşgulaň köp bolsun. Galamyň ýiti bolsun biz seni iň bir beýik şaýyr hökmünde tanýas tanarsyň. Köp sag bol Nazym. Ýoldaş mugallym köp sag bol. Häzir bolsa biziň aramyzda söýgüli şahyrymyzyň kärdeşi, şahyr, maýor Hajy Kakalyýew otyr. Uzaldýar. Şol ähli halk, ähli döwlet toýumyza Salyh janyň toýy goşulýar. Salyh jan hemişe toýuň toýa ulaşsyn. Şu bir toý, iki toý, üç toý, dört toý, on toý, müň toý, million toý bolup goşulsyn barsyn. Derejäň belent bolsun saňa hemişe üstünlik, rowaçlyk arzuw edýän. Bir gujaklap ogşaýyn onuň bir goşgujy okap ber. Ýaňy biziň mähriban aýdymçylarymyz Gülşirin türkmen gelni diýdi, Jemaljan gyzlar diýdi, Kerim Züleýha diýdi, Berdimyradam Züleýha diýdi, ondan Züleýha ýatlanansoň Hajy kakalam oturyp bilenak bärik gelip, Şo Züleýha atly goşgular toplumyndan bir goşgujygy Salyh janyň toýunda okaýyn diýip çykyşym. Hem gutlaýyn toý bilen diýip. Şu toýuňa goşulyp bir söz aýdasym gelýär Salyh jan şu gün şu bärde oturan hemme adamlar prezidentimize sesini berip gelen adamlar hem-ä sizi hemem bütin halkymyzy minnetdarlyk sözüni ýetirmegi rugsat ediň şu gün şu taýda ýygnananlaryň adyndan bütin türkmen halkyna minnetdarlyk bolsun. Öz beýikligini, öz ruhy kämilligini bütin dünýä görkezýänligi üçin. Züleýha Her pursatda bermiş 100.000 ba Züleýha, Züleýha Her pursatda bermiş 100.000 ba Züleýha, Züleýha Yşk kölüniň ördegli ga Züleýha, Züleýha, Yşk kölüniň ördegli ga Züleýha, Züleýha, Gül göwsünde bardyr goşa Züleýha, Züleýha, Gül göwsünde bardyr goşa Züleýha, Züleýha, Älem gözelliginiň täji ö Züleýha, Züleýha, Älem gözelliginiň täji ö Züleýha, Züleýha, Hüýr melekle perileriň u Züleýha, Züleýha, Hüýr melekle perileriň u Züleýha, Züleýha, Aýda bilmen O gyz kimiň gyzy Züleýha, Züleýha? Aýda bilmen o gyz kimiň gyzy Züleýha, Züleýha? Janlaryma janlar goşdy nä Züleýha, Züleýha? Janlaryma janlar goşdy nä Züleýha, Züleýha? Bu çag bolmuş onuň bahar ýazy Züleýha, Züleýha? Bu çag bolmuş Onuň bahar ýaz Züleýha, Züleýha, Züleýha jan, Züleýha jan, jan Züleýha, Züleýha jan, Züleýha jan, jan Züleýha, Züleýha. Berekella. Köp sag bol. Züleýha, Züleýha. Gelinler, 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 gözel gelinler. Mähriban adamlar, häzir men ýaňy ýolda gelýärkäm Bir owadan gelne sataşdym. Aý, diýseň owadan. Uzynly gije goluny ýassygyna iýip ýatybermeli. Indi şo gelin sen nirä barýaň diýip sorady. Menem şuňňaly söýgüli şahyrymyzyň bir dabaraly Agşamyna barýan diýsem, menem äkit diýdi. Be, men pikirlendim, näme üçin sen ony tanýaň diýsem, bir hili tanýan ýalam, bir tanamaýan ýalam. Aý, tanamasa-da şu gün Salyh şahyrymyz, aý, käwagt bir geline habar etmeris-dä, şu gün, şu gün bir owadan gelin bilen tanşaýsa, erbet bolmaz-da, şeýdämi? Şoň üçin men şo gelni Söýgüli şahyrymyz bilen tanyşdyraýsam nähili borka, adamlar? Hä? Razymy? Mähriban adamlar, ýöne geline Salyň gelni hiç kim aýtmazlyk şerti bilen, bolýamy? Şu gün goý joşsun, joş! Gelinler! Gelinler, hemmämiz gaýtalalyň. Gelinler, gelinler, gözel gelinler. Mähriban adamlar ynha gelýär olar. Ol häki saňa duşamda nirä barýanymy aýtdym-a. Ana şol adam şo. Şoň bilen tanyşdyraýyn seni. Onsoň seni gutlamaga menem barjak diýdiň-dä. Şoň üçinem men seni alyp geldim-dä. Sen ilki bilen el gysyşyp ony gutlajakmy ýa ilki söz bilen gutlajakmy? Ýa aýdym-saz bilen gutlajakmy? Şu aýtjak zadym ýaman kän-ä şuňa. Sen onda şu aýdýançaň men birazajyk dynç alaýyn. Şeýdäý. Ýöne şu Züleýha, Züleýha diýýä haýsy gyz şol? Hany şol? Hany, hä. Şo, şondan gorarsyň-da özüň, aýaly bolanok eken ol. Neme, wah. Ýuwaş gyz. Şu bar-a. Heý oglan! Aýuw! Maňa sered-ä! Seň üçin bar-a gelip şol tutyň aňyrsynda dur, dur, doňup gitdim şu gyzgynlygym bilen bir ýyldaýjakdym weli. Hiç mümkinçilik berenoklar. Bir Gülşirin diýýärler, bir Jemal diýýärler. Bir ýene ynha ýene biri diýýärler. Ýene şu taýdan aýlanmaýyn gidýändirler olar. Meň ägiligime seredýän däldirler. Şoň üçin menden gözüňi aýyrma. Şu ara şu hindi kinosynyň gurbany bolsam. Şu bir söýüşýäler. Şu bir söýüşýäler. Şu dagyň depesinde söýüşýäler. Şu giden göm-gök şu ara meýdanda söýüşýäler. Hakyt gülleň içinde süýşýäler. Bir kinoda bar-a, suwuň içinde süýşýäler. Ol-a erbedem bolanok ekeni suwuň içinde süýşse. Şeýle bir bir-birini wasp edýäler. Şeýle bir bir-birini wasp edýäler. Häzir bar-a, seň toýuňda bar-a. Gizlin adyňy aýtsamkam. Şo dahaň özi bilýändir-dä, näme diýjegimi. Şi bir-birini wasp edýänleri görlenden däl. Hakyt bir kinoda şeý diýýär-dä. Aja, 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 aja parma jani tera Pýar mera hari balkam didary dibirany tirhay Nirede meň söýgülim saralyp solgun-a gülüm Ogul şahyrydyň indi bolsa gyrnak kärim Nirede meň ýeke-täk halasgärim diýen Aly baba geldi. Saňa-da ösüldäp bilýär. Aly baba gelýär diýen Aly baba gelýär. Beýlekije gyz o beýlekije gyz. O gowagyň neme gowagyň içinde bir topar neme şu başlaýada. Hakyňda ýeteýeli 40 ýigit bar ýanymda. Owynyňky kynrak-da. Şu hindileň gyzlary bir mert. Şeýle bir mert bolup görlenden däl. Şu bir kino hakykatdan şu çüýşelerde şu döwüp-döwüp baran gyýçaklary zyňýarlar bu aýagynyň astyna. Şonda-da aýdyma tans edip ýördi olar. Şonda şeý diýýär. Şoň Allagy şu ondan bara şi Abdylla kinoda bara bir topbak gyz barda şu suwa düşýärler ol şo taýdada aýdymy ýatdan çykaranoklarda şu bir aýdym aýtýarlar indi gaty täsin şuny bir diňle. Aý, pahyljyk temperatura diýendir-dä. Başga zada düşünäýmäň. Umuman bar-a, şi hindi kinolaryny köpräk görüň. Hä, zehiniňiz artyp dagyn bar-a, edil ýöne hindilere menden meňzäp gidiberersiňiz. Şonsoň şi emeninligimiz bar. Ýa ýaşam eken dagy. Gaty seretmän ekenim. Şi rugsat berseňiz bar-a. Şi gowy-gowy sözler aýtdyl, şoňa goşulýan. Onsoňam şi hemmäňizden rugsat alyp men-ä şuny ogşaýjak.